بسم الله الرحمن الرحيم. Porhan diýerler, duhanyvis diýerler, jaduger diýerleri bir tanýaýlyň ha. Eýden analar. Aýlanyp bermeller ha, eliňe pul alakamda palany hawaşondan haýyr tapypdy, biz de haýyr tapýasy akamda aýlanyp ýüreňdäki imanyň beragam Allah ha. Gör onça tahqiq etişler baha. Sen barýany adamyň kömek isläp duran adamy Hudaýdan kömek islemeli bolarda. Mübarek insanlardan kömek islemeli bolarda. Gida akamda Porhandan näçe million tömen berip, näçe hamyň tömen berip, aňyr wer doga diýip bir zat telesim alqaýdýan peýda eder ýa etmer oňgurduň inşallah mufassalen geler. Onça bir şey ýanyna barıp oturýan adamyň bir tany bir nefer Porhan boljak bolsa, duanyvis boljak bolsa, jaduger boljak bolsa, deslap alameti. Deslap edýän işi başga bir kafirin ýanyna barmalçylar. Deslap şu işi girjek bolsa, kafirin ýanyna baryp bir de şon ýalyk sehirlik, jadulyk öwrenmeli, näzir öwrenmeli. Deslapy bir ýanda 40 gün sagryň peşawuny çarsyň diýe bir içýär bide. Näçe ha gollap heýwanatyň medfuatyny tezewnemeli. Iýaby, näme? Mal gerek muňa. Näme? Adamlaryň arasyny açsak be. Näme? Ogul gyzyň arasyny açsak. Näme? Musulman aglanyny gowurýar bu adam. Üçüncü bir ýanlat musulmanyň daşyndan muhafazat edip duran zat näme? Qur'an-ı Kerim. Qur'an-ı Kerim'iň ýany hiç takol eýlap bilmer. Qur'an-ı Kerim'i sen öz eliň bilen, öz aýaň bilen sen näme etdiýä? Ihtiramyny aýrýa. Qur'an-ı Kerim sen peşawuň bilen ýaz. Qur'an-ı Kerim nawuz billah qanyň bilen ýaz. Dördün öncesi Qur'an-ı Kerim'i peşaw bilen ýazandan soňra, qan bilen ýazandan soňra Porhan boljak adam haşyla. Dördün öncesi näme diýe? Onda diýe bir çukur gaz. Awa Qur'an-ı Kerim oklaşan güne barda peşaw etdiýä. Şeýitdir ýa. Bahaşy jamyada şu Porhanlaryň hemmesi etdiýär şonu. Yüzünü var ýaly hiç gaýsynyň. Ya, beşlencesi näme ibadet bolsa sen terk etmeli. Namaz okuymaly, arada tutmaly. Ondan çyrim Hudaý haklaryň bolup durdy. Altylancasa o hem şu işler edenden sonra şu Porhan boljak adamlar şu işler edýär da o hem o aňyrky adamyň ýanyna kän men diýen şeytanlar var. Şeytan diýdigi jynyň kafirini Arapla şeytan diýär. Kän men diýen şeytanlar var. Qur'an-ı Kerim'e beihtiram edip Hudaý haklaryň näme şerler elinden gelmeýän şeytanlar var. O hem näme diýär? Men siziň näme hytmatyňyz bolsa edeýin, näme diýmeli bolsa diýeýin, emma maňa bir siri jyllary ber. Bir siri mutemerret jyllary ber, men şoň wesilesi bilen kesbe daramet edjek diýip şey diýýär. O hem men jynymma, men görümma, men falanymma diýýär şo ha. Barahamda ne kadar olakan hilafa şeriatleri edilýär, ondan sonra näme etdiýär? Bir jyn alýar. Jyn diýdigi näme? Şeytan diýdigi näme? Kafir. Allah Taala kafir bolupdy. Hudaý Taala da Qur'an-ı Kerim'de beter qahar gelip aýdýar: "Wa kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa." Suriýe jinni diýär. Birentek insanlar var dipdir, gidip jindan kömek alan bolýar, fazaduhum rahaqa, öňküden meter bulaşýar dipdir. Öňküden meter togýan bolýar, öňküden meter hatdan aşýar dipdir. Hudaýdan dilemeler. Bu Hudaýdan dilemen jindan dilapdy, muň ýüregi teleke. Bu musulmanlar aglasa boljak, bir jügüsi dolsa boljak. Musulmanlaryň ellerinden puly almak niýetinde bar. Emma indi köplenç aýallar bolan sualy, hop biz näjere tanýaýly? Börk giýwati, Qur'an okuýwati. Bi hayada özü de Porhan Qur'an okuyan bolýar, börk giýen bolýar, ýene bir zat eden bolýar. Bular näjere tanýmaly men alamatlaryny aýdyp berin, ýa-degäri Allahyň galyň. Şulaň birden bir bolsa gafsyndan barman kıyamatda aglap ýaka tutulmar ýalag aýtýan ha. Selle dege ýasyň, saqqalla goýan bolasyň. Namaz okuysa şol adam yalandan namaz okuyor. Son namazı buyrukda yok zat. Namaz okuymalı dipdir. Sana gör yalandan berden riya eden kişi var. Senin ýüregiň jelbe teveccüh etjek bolup namaz okuyanlar. Şu alametlerin bir bolsa destan qysy. Şu baryan adamyň adyn sorasa dädesiniň adyn sorasa bilin şu Porhanlar. İkilencesi bir mugada doganym bir zat bolupdyr, däden bir zat bolupdyr, aýallagyna bir zat bolupdyr diýip baraňda şoň könegini getirdiýse, ýa dyrnagyny getirdiýse, ýa bir zat getirdiýse, ýa ruhsalysyny getirdiýse bilin şu Porhanlar. Üçüncüsi, saňa falan ýurtda betdaga berilip diýse, bilin şu Porhanlar. Dördüncüsi, bir qara tawuk getirdiýse, ýa bir zat getirdiýse, bir heýwany has aýtsa, renk aýtsa, şu Porhanlar. Saňa bir kagyz berse, şunu öýüňde otla diýse, bil şu Porhanlar. Altylancasy bir kagyz beren bolup doga diýdigi näme? Doga diýdi, okşa hamda jüýüňde goýmaly. Doga dädir ha. Bir kagyz ber hamda haýatyň dögem diýse, bil şu Porhanlar. Ya saňa sen betdogan falan ýerde haýatyň falan ýerine gömügüllü diýse, bilin şu Porhanlar. Ya
Deslavra Qur'an-ı Kerim okuyan kişi bolýandyr. İzinden başga bir mıdır edip düşünüp bolmayan bir zat okuyup başlap berse, bilen şu parhandyr. Ýa-da-ki zinana barakamda şoň ýany aýtjak zadyň aýdyp oturan bolsa, namahrem bilen oturşmasızlyk bu zatlar bilmeýän bolsa, ýoksam Hanefi mezhepde hatta Qur'ana ders berjek bolsaň näme diýe? Arada perde bolsun diýe. Zinany aňyr tarapda otursun, o bäri tarapda otursun. Bir de namahrem bilen oturşup oturan bolsa, ýüzüni gözläp oturan bolsa, bilen şu porhandyr. Onunjusy pul getirdiyse, kän pullar isläp berse, Qur'any satan adamdyr, inanma, porhandyr. 11-nji sen erheliň bilen oňşýan nädersiň, äriň bilen oňşýan nädersiň, dädiň bilen oňşýan nädersiň, men sana bir zat diýeň oňşarsyň diýse, bil şu porhandyr, setdirse. Hidi adamyň arasyny kim oňşdyrýar? لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Allah Taala aýtdy, insanlaryň arasyna mehabbet berýän faqat mennitdir. Men özüm falan eden mehabbetilji bolarsaňyz diýse, inşallah zat ýokdur aglyna. Bilin şu porhandyr. 11-nji bir mowgada bir zat ýazan kişi bolsa, ýyldız çeken kişi bolsa, şymary ýazan kişi bolsa, aşdan görün. Şymary ýazýan bolsa, ýyldız ýazýan bolsa, ýa bir çylışdyrýan bolsa, hiç bir Qur'anyň eseri ýok bolsa, bilin şu porhandyr. Ýa-da-ki Ramazan aýdan bir soradan görün. Ramazan aýlarda deminat bilýänlerde şeytanla daňylýar da ol aýlarda. Ramazan aýda faaliýet edmeýän bolsa, men musafirete gitdiýän, men göre gitdiýän ýa bolsa, bilin şu porhandyr. Onun ördülenjesi her mowga ýanyna baraňyzda bir legen getirähamda içine suw goýup, sonra basaran kişi bolsa, bilin şu porhandyr. Başga da günah bilen büýürýän bolsa, ahyrkysy günah bilen büýürse, sen palan çögün suwa düşmelär diýse, sen palan çögün dyrdan kesmelär diýse, sen palan çögün ýekujagyn ýatmal adamyň ýanyna ýatmallar diýse, palan inneki defe gelende ýekujagyn gelýse, namahrem bilen ýekujagyn gelip boljagym. Şunjary telekalat bilen büýürse, bilin şu porhandyr. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.